Şu yerlerde şol Alagöl şehri diýip bir täze şehir gurjak bolýarlar. Türkmenliň lap aňyr başynda türkmen toprağynyň içinde iňçe uruna ýakyn ýerde şu Alagölüň ýakynynda hemmäňiň habar badyr diýip düşünýär. Bolmaly bolýar. Bolmasaňyz onda o şol mantygada ýaşamaýan ýaly bolýar. Sebäbi bu ýaldatlar biziň geleceğimiz bilen ýaşaýyşymyz bilen bagly. Maksatları o şehir gurup näme etjek? Başga milletler göçürüp geljek. Şu Türkmen sehrany ýok etmeli, Türkmenden çykarmaly, Türkmeniň adyndan hem özünden hem Türkmeni bir agalyet edip goýmaly. Şu maksatları var. Şol üçin Türkmeni habar etmeýän ýoşukdan senet sadyr edip häzir Türkmenliň habary ýokka ýan başlapdylar, senetleri beripdiler. Belki içine bir näçe Türkmende berýänler gözleri aldamak üçin. Yani aňyr maksatlar şoda, şol Türkmenligi ýok etmek. Kelala şeherini bilýäňiz, Türkmeni ýelinden çykdy, zablabat boldy. Bütün Türkmen sehranam şey etjek bolýarlar. Biz insan hökmünde, birinciden her bir insan öz ýaşaýan ýer goramaly. Öz hakkını goramaly. Zulüm bolsa, adalatsızlyk bolsa öňüne durmaly. İkincim, Türkmen hökmünde tarihi huzur gaýrat bilen dolu türkmenler, kahramanlyk bilen dolu türkmenler. Bugünem şol kadimiýaly öz hakkını gorap durmaly. Ýöne şu wagt biz hak goramak diýemizde barıp vuruşmak däl maksat. Bir wagt bolýandyr, çäreň ýok, uruşmaly bolarsyň. Ýa-da barıp köçä çykyp gıýgyrmagan däl häzir. Bir wagt bolar, gıýgyrmaly bolarsyň. Ýöne häzir etmeli iş şu ýaşlarymyzyň edip bören işini gollamaly. Hem işe munýaly işlerde ulular başlar, kiçi işler diýär. Indi zamana ters boldy. Ulularymyz uklap ýatýa, kiçilerimiz işleýärler. Kiçilerimiz bir kampaniýa döretipdirler, şoň garşysynda şonu mehkum edip, şonu durdurmaly, saklamaly diýip, onsoň şonu internete ýaýradypdyrlar, karzar diýip, şoňdan ymza ýygnaýarlar. Sizden haýyşymyz şu, baryp ymza ediň. Goldan, muňa mänevi goldaw diýilýär. Mänevi bir hereket diýilýär. Ýok, men baryp uruşlaýam ýok. Ýöne şolary ýeke goýmalylar. Men şolaryň sahypasynam görkedeýin size. Ýok, men giýirin ymza ediň, şu wagt 1250 ymzada ýygnanypdyr. Näçe muňa ýetmeli şol. 2 milyon türkmen ýaşap gören bir mantagada 1250'dan nämejik. Şoda iň kiçejik edip biljek işimiz şolar, oturan ýerine ymza atmaly. Şoňa gorkýan nädir? Belki de habaryňyz ýokdur. Habaryňyz ýok bolsa, näçe ýerde de ýazdyk elbetde. Her kimem ýazyp bör. Jany türkmeni ýanyp bören ýazyp bör. Ýene bir gedek şu ýerden ýatlada indim. Şol sahypana görkezjek şu ýerden gaýrat ediň. Türkmeni gowurýan bolsaňyz, özüňiz gowurýan bolsaňyz, gelecek nesliňiz harada pikir etýän, düşünýän bolsaňyz, hökmen ymza ediň, şunu ýaldatlarda beýetine durmaň. Bir ymzada bir ymzadyr. Ne görkezjek bolaýyn. Görün, şu sahypa. Bu ýerde karzariýa diýe platforma mustaqil jamawary imza. Adresi belki görünýändir elbetde. Yine bir gedek aýdyn. karzar.net o mumeyyez çizgilerden 289 842. Şuna giýirmeli. O metinde ýazylypdyr şu ýerde muhalefet batysy Şer Alagol, Türkmen Sahra Gülistan. Onsoň şu aşağı gelýäňiz imza konitýa diýär.
Septiyemize şuna basıp ymzağınız atýaňyz 1259 doganuňyz ýaly siz hem şunu dewam edip köpeltýäňiz. Şunu hökmän gaýrat edin. Şunu oturan ýeriňizde de, ýolda da bolsaňyz, ýatan ýeriňizde de edip bilýäňiz. Köp sag bolun, ymzalaryňyza garaşýar.